Türkmenistan erkin maglumat akımını berk çäklendirmekde tankyd edilýän türkmen häkimetleri şu günler ýurtda alternatif maglumat çeşmelerini petiklemek finançyklaryny, hususan VPN hyzmatlarynyň öňüne geçmek tagallalaryny güýçlendirýär. Häkimetler şeýle finançyklarynyň çägini VPN hyzmatlaryny hödürleýän adamlara saklaýar. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlara görä Lewap welaýatynyň Farabi etrabyna 4 telefon osasy VPN hyzmatlaryny hödürlemekde guman edilip saklany. Häkimetler basyş çärelerini Türkmenawa şäherine hem alyp barýarlar. Yerli kanun goruji edaralardaky bir çeşmenin gildinlik şertlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren maglumatlaryna görä telefon osalaryna garşy görüşe yerli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri gatnaşýar. Çeşmenin sözlerine görä tutsak edilen telefon osalaryna olaryň howpsuzlyk edarasyna soragy çekiljekdikleri we soňra boşadyljakdyklary aýdylýar. Kanun goruji edaralary ýakyn çeşme VPN hyzmatlaryny hödürleýän ustalary uly mesberde jerime töledilmek hemde 15 gije günlük tutsak edilmek howpunyň alanyanyny aýdýar. Türkmenistan internet torundan peýdalanylmagyny düzgünleşdirýän kanunçylyk VPN hyzmatlaryny gadagan etmeýär. Muňa garamazdan iş ýüzüne türkmen rejimi raýatlaryň internet mümkinçiliklerini berk çäklendirmekde tankyd edilýär. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna eň izak setirlerde urun alýar. Häkimetleriň VPN hyzmatlaryna garşy nobatdaky basyşlary daşar ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň we migrantlaryň hökümete garşy protest aksiýalarynyň täze tolkunna bat berýän wagtlaryny gabat gelýär. 28-30 sentýabr aralygyna türkmen aktivistleri BMG-nyň New Yorkda ýerleşýän baş binasynyň öňünde hemde BMG-nyň Jenewadaky edarasynyň öňünde ýylyny piket geçirdiler. Şol bir wagtda Türkiýede ýaşaýan türkmenistan aktivistler hem türkmen hökümetine garşy şygarlar ýazylan plakatlary götürmek arkaly protest aksiýalaryny geçirdiler. Opozisiýa aktivistleri öz çykyşlaryna türkmen hökümetiniň ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny inkar etmegini berk ýadgyrýarlar. Şeýle-de olar ýurtda ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady we sosial problemlary hökümetiň çäre görüp bilmezligini berk tankyd edýärler. Häkimetler VPN usularyna garşy basyşlary güýçlendirýän Makala Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinde VPN hyzmatlarynyň tasgara wazyr şertlerini geçip barýanlygyny we bu hyzmatlaryň teýden girdiň ýöredilýänligini habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä VPN hyzmatlarynyň bahasy bir ay üçin 100-200 manat aralygyna ýetýär. Türkmenistan Facebook, Twitter, YouTube ýaly sosial platformalary, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly messengerleri, galy berse-de döwlet ködäwçiligine saýtlardan daşary ençime habar saýtlaryny petikle saklaýar. Bu saýtlardan peýdalanmagy istek bildirýän raýatlar VPN ulanmagy mejbur bolýar. Ýurtda islenlik maglumatyň resmi versiýasyndan başga maglumatlar, alternativ habarlar häkimetler tarapyndan berk gödäwçilik astyna saklanýar. Häkimetler erkin maglumat akymyna göne we gytaklaýan ýollar bilen bahs etmekde berk tankyd edilýär. Şol bir wagtda häkimetleriň nobatdaky VPN basyşlary ýurtda durmuş ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyny we hökümetiň COVID-19 pandemiýasyny göz görtele ýaşyrmakda berk tankyd edilýän wagtyny gabat gelýär. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy öýe internet çekdirmegiň hem barha kynlaşýanyny habar berýär. Türkmenistanyň berk döwlet gödäwçiligine Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasy ýurdun ýeketäk internet üçinçisidir. Mundan ozal türkmen häkimetleri ýurdun käbir tevhidlerine VPN ulanmazlyk barada adamlary Gurhandan and içmäge mejbur etmek ýaly tejribeleri synap gördü. Şu günler Marinyň ýaşaýjylary işsizlikden we ýaşaýyş durmuş şertleriniň kyndygynyň şikayet edip, Mary şäherindäki welaýat prokuraturasyndan haray gözleýärler. Emma olaryň soraýan kömekleri we edýän ar şikayetleri netijesiz galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Onuň sözlerine görä, soňky günlerde welaýat prokuraturasynň binasynyň öňüne günde onlarça adam üýşüp, baş prokurora ardylaryny ýetirmäge synanşýar. Ýöne prokuror köwneçenli ilat bilen duşuşmaýar we olaryň isleýän haraýyna da jogap bermeýär. Bu ýere üýşen adamlar çağlaryna bermäge çörekleriniň düýbünden ýokdugyny, eýen bir näçe gün bäri özleriniň de çörek iýmendigini aýdýarlar. Köp adam prokuraturanın gapysyndan kim çyksa ılgap ýyzyndan barýar we öz hal ýagdaýyny güzeran eklenjiniň kyndygyny gurrun berjek bolýar. Bir prokuratura işgäri adamlara siz salgyňyzy ýazyp nowatça tapşyryp öýüňize gidin.
döwlet dukanlarynyň işgärleri un, yağ ýaly önümleri hökümet nyrkyndan öýlerinize eltip berer diýdi. Adamlaryň köpüsi biziň şol harytlary satyn almaga da pulumuz ýok diýdi diýip waka şaýat bolan marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 30 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä başga bir prokuratura işgäri bolsa bolýan zatlardan habarymız bar, biziň edip biljek zadymyz ýok diýip adamlary köşeşdirmäge synanşdy. İşsizligiň, açlygyň çäresini tapman siz bu stoly boş eýlep oturýarsyňyz diýip habarçymyz bir ýaş gelinin prokuratura işgärine eden ýüzlenmesini titirledi. Habarçymyzyň maglumatyna görä prokuratura işgärleri we gapyda duran nowbatçy bu ýere üýşen adamlara häkimlige baryp arş şikayet bilen ýüzlenmegi hem maslahat berýärler. Ýöne adamlar özleriniň biýalaç prokuratura gelýändiklerini, sebäbi häkimlige ençeme gezek baryp hiç şeýle haray tapyp bilmendiklerini aýdýarlar. Edaralaryň birinden biri halky dinlemeli bolar ahirin. Halk alaşsyz aç galdy diýip bir gartaşan gelneje gözlerine ýaş aýlap gapyda duran nowatça ýüzlendi diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň bu aýdylanlar barada Mar vilayet prokuraturasyndan telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistan indi 5 ýyla golay wagt bäri agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurdun dürli künjeginde işsizlik giňden ýaýrap, bazarlarda bahalar ýygyderli ýokarlanýar. İşsizlik we gymmatçylyk has köp maşgalany subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly goýan mahaly döwlet ilaty bu harytlar bilen hem kadaly üpçün edip bilmeýär. Türkmen hökümeti ýurtda mewjuryan COVID-19 keteliniň hemde pandemiýanyň fonunda hasta yaramazlaşan ykdysady krizisiň hakyky gerimini aýan etmän ýygyderli ösüş sanlaryny getirýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary pandemiýanyň arasynda ilatyň öňdünde yaramaz durmuş şertleriniň hasta agyrlaşandygyny, dilekçileriň zivil döwrýänleriň köpelendigini habar berip gelýärler. Şeýlede ýurtdaky ykdysady krizis saglyk krizisi bilen utgaşyp sosial problemalary hem barha ýitileşdirýär. Bu aralykda mardak habarçymyz soňky aýlarda ençeme çağanyň ýetim galandygyny, olaryň enatalarynyň koronavirus bilen aradan çykandygyny hem habar berýär. Ejesiz kakasyz galan çağalary döwlet kömek pulunu almak üçin resmi namalary düzeltmäge kömek etmek beýlede dursun. Gaýta ol çağalaryň hojalyklarynyň 5-6 müň manat para sorulýar. Bu parany berip bilmeýän hojalyklar sanardan kän. Şol sebäpli ýetim çağalaryň köpüsi ençeme aýlap pulsuz, kömeksiz galýar diýip bu ýagdaýlardan habarly bir marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýlede habarçymyz soňky döwürde öz çağalaryny eklep bilmän ýetimler öýüne ýa-da kömekçi internatlara tawşyrýan enatalaryň görnetin köpelýändigini hem belleýär. Enatalar çağalaryň iýjek çöreklerini berýärler diýip olary ýetimler öýüne tawşyrýarlar. Olar çağalarynyň özleri ýaly kösençlikde däldi, azajyk bolsa-da kadaly naharlanmagyny arzu edýärler. Öz çağalaryny ýetimler öýüne tawşyryp, soňra öz janlaryna kast edýän enatalar hem bar. Bu ýeter ýetmezçilik çağa aýraçylygy adamlaryň psihikasyna uly zeper ýetirýär diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti ne ýurt ilatyna açlyk derejesine çenli baryp ýetiren ykdysady krizisini de saglyk we sosial krizisi boyun alýar. İnsan hukuklaryny berk çäklendirmekde we kemsitmekde tanqidlenýän Türkmenistan adamlary jynsy uğurlary boýunça ýyzarlamagyny, ýanamagyny dowam etdirýär. Azatlygyň lewapdaky habarçylary bu günler Tebitde polisiýanyň 2 erkek kişiniň bile oturunyny görse, olary jynsy gatnaşygy saklamakda aýplap, soragy çekýändigini belleýär. Ýatlysyk Türkmenistan özara razyçylygy esasyndaky bir jinsly gatnaşyklary jinaýat hasaplayan az sanly ýurtlaryň hatarynda bolmagynda galýar. Lewabyň tas ähli ýeri etrafynda diýen ýaly 2 erkek kişi ulagdy ýa-da çaýhanada bile oturan bolsa, polisiýa olary distini saklap soragy çekýär. Türkmenabadyň mihmanhanalarynda hem 2 erkek kişiniň bir otogda galmagyna ruhsat berilmeýär. Hatda goloýda bayramçylyk çäherleri üçin darganatydan gelen medeniýet işgärlerine hem aýratyn otoglarda bolmagy mejbur etdiler. Şeýlede kimde kim beýleki erkek kişiniň otogyna barsa, onda olaryň özara jinsy gatnaşygy geçendigi boýunça soragy çekiljekdigini duýdurdular diýip, bu ýagdaýlary saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri 1 oktýabrda habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga da habarçymyz häzir Tebitdäki Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň polisiýanyň işgärleriniň arasynda hem özara jinsy gatnaşyklary saklamakda şüphelenýänleri ýüze çykarmak boýunça çäherleri alyp barýandygyny anyklamak başardy.
Türkmen häkimetleriniň LGBT wekillerini aýan etmek boýunça alyp barýan bu soňky kampaniýasy Garaşly Nesirde häzir Liwap sebitiniň merkezindäki polisiýa tutuşhanasynda homoseksual gatnaşykda aýplanýan 30 çemesi erkegiň saklanýandygy baradaky habarynyň ýanyna gabat gelýär. Türkmen News nesiriniň geçen hepde beren maglumatyna görä, ol adamlaryň 20-si bir iş boýunça tutuk edilipdir. Hukuk goraýjy edarlary ýakyn çeşmäniň aýtmagyna görä, Türkmenabadda awgust aýynda homoseksual gatnaşyklary saklamakda aýplanyp saklanan tanymal dellik şimdi hem göýberilmändir. Nesir bu erkegiň şahsy maglumatlaryndan habarladygyny, ýöne olary etika düzgünleri sebäpli çap etmeýändigini belleýär. Asly Liwaply ýöne soňky wagtlarda Aşgabatda işlän we Türkmen show biznesiniň wekillerine saç bejerme hyzmatlaryny eden dellik häzir ören horlanypdyr. Onun kamerasynda şol iş boýunça aýplanýan başga bir erkek hem otyr. Ol özüniň maskaraçylygy çydamajakdygyny aýdyp gygyrýar we özüniň öldürilmegini talap edýär diýip habarda bellenýär. Çeşmäniň tasdiklamagyna görä hemme zady özleriniň boyun almaklary we bir-birini satmaklary üçin olary tutuşhanada rehimsiz ýençýärler. Mundan başga da toporlaýan jinsy gatnaşyk etmekde aýplap, ýene 20 goly adamy tutuklukda saklaýarlar. Olaryň köpüsi ýangyn söndürüji edaranyň işgärleri. Bulardan başga tutugda ýene bir näçe adam otyr. Olary gey bolmakda guman edýärler we aýry kameralarda saklaýarlar diýip habarda aýdylýar. Dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistanyň kanun goraýjy edarlaryndan ýokarky beýan edilen ýagdaýlar boýunça hiç hili kommentariýa ýa maglumat almak başartmady. Türkmenistanda erkekleriň arasyndaky jinsy gatnaşyk kanun esasynda ýazgyrylýar we Jinayet kodeksiniň 135-nji maddesi arkaly cezalandyrylýar. Halkara hukuk toporlary resmi Aşgabatyň bu tejribäni betitmegine çagyrýarlar. Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 135-nji maddesi jinsy gatnaşyklar üçin 2 ýyla çelini we bu gaýtalansa 5 ýyldan 10 ýyla çelini türme tutuglygyny göz öňünde tutýar. Türkmenistanyň adam hukuklary baradaky halkara borçnamalaryny bozýan we açaçan kimsedici kanun, polisiýa gey we biseksual erkeklere azar bermäge, şol sanda olary taýlamagy, kimsetmäge, olaryň ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanmagy mümkinçilik berýär diýip, adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň geçen ýyl maýynda çap edilen beýanatynda aýdylýar. Galibertede 2017-nji ýylda BMG-niň Adam Hukuklary Geňeşi bir jinslilaryň arasynda özara ılalaşykly hereketleriň jinayetleşdirilmegini itaatsyz diýip yglan etdi we Türkmen hökümetini bu karary ýatyrmaga çagyrdy. Durmuşyň beýleki ugrlarynda bolýan Türkmenistanda LGBT baradaky maglumat hem üren az. Türkmenistanda homoseksuallykda şüphelenýänleriň hukuk goraýjy organlar tarapyndan basyşlary we gynnamalary tezwar edilýändigi barada diňe garaşyk habar serişdelerinde, şol sanda Azatlyk radiosunda habar berilýär.